Häzirki döwürde halkara derejetindäki maslahatlaryň we doşuşlygyň geçirilýän merkez hökmüne ikrar edilen ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlygy ösüşiň täze derejesine çykdy. Gazaqstan Respublikasynyň iş ugurlarynyň ibaret wekiliýetiniň agzalary saparyň dowamyna ýurdumyzyň hususy toparlarynyň agzalary bilen bir neçe doşuşlyklar geçirdiler. Maksatname esasyna gurulýan doşuşlyklar we gepleşikler hususy ýolda gatnaşyklaryň mundan biletde ösürilmegine giň ýol açýar. Doşuşlyklarda beýlenilşi ýaly Türkmenistany iş ugurlyk gatnaşyklaryny ösdürmek üçin ägir türlü mümkinçilikler bar. Mehmanlar Türkmen topragyna mähirli kabul edilenligi, meýleşdirilen çäreleň guramaçylykly geçirilgän üçin hormatly prezidentimiz hem-de gahrman arkadagymyda alkyş sözlerini aýtdylar. Şeýle hem olar dünýäde ygtybarly hyzmatdaş hökmüne ikrar edilen Türkmenistanyň iş ugur düzümleri bilen ýola goýulan gatnaşyklarynyň biletde ösdürme ugruna ähli zerur tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna ananardylar. Maksatnama laýyklykda mehmanlar paýtagtymyzyň gözel ýerlerine gezelenişde bolurlar. Ak mermerli Aşgabatyň muzeýlerinde saklanýan milli gymmatlyklar bilen tanışdylar. Munyň özi Dowanyk ýurdum wekiliýetiniň ýurdumda guran saparynyň maksatnamasynyň köp orly häsiýeti iyi bolanlygynyň nowatdaky beýanyna urildi.